6 noyabrda giýişlik özüni Kasımberdi Garaýewiň kakaty Maksat Garaýew hökmünde tanıştyran bir erkek kişi Azatlyk radiosynyň baş redaktory bilen habarlaşdy. Mundan öň Azatlyk radio taşgabatly 24 ýaşly Kasımberdi Garaýewiň polisiýanyň idarasyna çağırlandan soňra gitirim bolandygyny habar berdi. Bu wakadan birnäçe gün odal, ýagny 21 oktýabrda Azatlyk radiosynda onuň özüniň jynsy ugry sebäpli Türkmenistanyň kanun goraýjy daralarynyň işgärleriniň we öz ýakyn hosarlarynyň basyşlary we gynamaları barada beren habary çap edilipdi. 6 noyabrda bolan telefon gepleşiginde Azatlygyň işäri Garaýew bilen video arkaly habarlaşmak mümkinçiligi bilen gyzyklandy. Netijede Imo Messenger'iniň üstü bilen video arkaly gürleşip onuň hakykatdanam Kasımberdi Garaýewdigine göz ýetirdi. Görüňdeşligiň dowamında Garaýew mundan odal Azatlyk radiosy bilen hiç habarlaşmanlygyny, şeýle-de özü barada berilen maglumatlaryň hakykata gawat gelmeýänligini aýtdy. Kasımberdi Garaýewiň öz garyndaşlaryna ýüzlenip ýazan video ýazgysyny azatlyga uğratmagynyň sebäpleri barada soralanda ol munyň başga maksatlar üçin düşürilenligini we onuň azatlygyň redaksiýasyna ýalňyşlyk bilen düşünligini aýtdy. Kasımberdiň kakasy Maksat Garaýew Azatlyk bilen söhbetdeşliginde çap edilen makalalarda aýdylýanlaryň köpüsiniň ýalandygyny aýtdy. Emma ol nämäni ýalan atlandyrýanlygyny anyk düşündirip bilmedi. Ol Azatlykdan Kasımberdiň ykbalyny alada bildiren adamlar we guramalar bilen habarlaşmagy we onuň hal ahwalynyň gowudygy barada maglumat berilmegini sorady. Ýatlasak 6 noyabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Italiýa diýen resmi saparyna gabatlap, Italiýanyň iň täsirli siýasatçylarynyň biri senator Monisa Cerina Kasımberdi Garaýewi gorap çykyş etdi. Şeýle-de ol Italiýanyň resmiýetlerinden türkmen delegasiýasy bilen duşuklarynda onuň ykbaly bilen bagly meselelerini gozgamagy sorady. Mundan başga LGBT hukuklaryny goraýjy guramalaryň ençemesi Kasımberdi Garaýewi gorap kampaniýa geçirdiler. Italiýanyň Archigay guramasy erkekleriň saglygy boýunça Ewraziýa koalisiýasy halkara All-Out guramasy Italiýanyň hökümetini Türkmenistanyň delegasiýasy bilen duşuklarynda Kasımberdi Garaýewiň ýitirim bolmagy bilen baglylykdaky meselelerini gozgamaga çağırdylar. Adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch guramasy 1 noyabrda beýanat ýaýradyp, onda türkmen häkimetleriniň Kasımberdi Garaýewiň tutsaklykda saklanmaýanlygy barada derhal jogap bermäge we eger şeýle bolsa ony destin azatlygy goýbermäge hem degişli düşündürüşleri bermäge çağırdy. 6 noyabrda Amnesty International guramasy Kasımberdi Garaýewiň ykbaly barada alada bildirip gyssagly hereket kampaniýasyna başlady.